Köplenç menden soraýarlar, şu Osman näme iş edýär diýip-dä. Osman jan, diňle. Köplenç menden soraýar, şu Osman kimiň ogly? Näme iş edýär? Adamlar gyzykly-la. Aý menem nesip bolsa-na görersiňiz diýýän. Indi gördüňizmi adamlar näme iş edýänini? Näme edýän eken? Baraban çalýan. Gowy etdi bir. Osman jan janyň sag bolsun, eneň-ataňa mähriban bol. Seň üçin kakaň, seň üçin kakaň hemme mümkinçilikleri başardygyndan seň üçin döredip otyr. Şoň üçin hem şu dünýä gelmegiňe sebäpkär kakaň üçin hemme kakalara degişli. Kaka aýdymyny aýdyp berýär. Basym ýene bir gezek urşuň ony gitdi. Aýdyň tren. Aýdyň Hojaşlana. Hemme kakalar degişli. Öz döreden aýdymy. Awtorski aýdym. Nesip etsin. Hemme kakalara sag bol. Gördüňmi Aýjan. Günüň nurun dünýä paýlaýşy ýaly.